Her bir kavma, her bir ammata peygamber uğrattık diýen hem üçin bir Allah'a ibadet edin we tağutlardan, yasama ilahlardan, insanlaryň ilahlaşdyran zatlardan gaçyň diýip diýär. Şu buyrukdan uğratdyk diýär. Diýmek asyl peygamberleriň dagaty şol eken, bir Allah'a şerik goşman ibadet etmeklik. O biziň yaradylışymyzyň asyl sebebi şo bolup dur. Zariyat surasynda näme diýdi Allah Taala? "Ve ma halaqtul jinne vel insa illa li'budun." Men jinnary we insanlary diňe maňa yeketek, maňa ibadet etsinler diýip yaratdym diýär Allah Taala. Asyl mesele ibadet bolup dur musulman doganlar. Bütün ibadetini, namazyny, rozany, doga dilegiňi, hajatyny, gerek zadyny şu doga dilemek, doga dilek etmeklik, elin açyp dilemeklik, çağa dilemeklik şu öz ibadet. Şu da Allah Taala'dan dilenmeli diňe. Allah'dan gayrısından dilenmeye. Günümüzde insanlar şirke düşüp borlar. Çağası olmasa mazardan mazara gidiyor. Allah'dan gayrısından, Allah'ın elinde bolan zat, Allah'dan gayrısından dilenmeye.